Pygamberimiz şuny aýdypdyr-da, Iza tesabbet ummeti, meň ummatym sögüp başlasa bir-birine, Allanyň rahmet gözünden düşer diýipdir. Pygamberimiň hadysy bar ine, hadysyny okyp bereýin. Erbe'un men kunne fihi kana munafikan halisan diýipdir. Dört tane gylyk häsiýet bar diýipdir. Her kimde şu dört tane gylyk häsiýet boldumy, lap halis munafyk şo diýipdir Pygamberimiz. Lap Allanyň aýtýan munafyk şo diýipdir. O munafyk kim? Innel munafiqina fid-derkil asfali minen nar. Bişek munafyklar cehennemiň iň etegi tabagasynda Ýahudiden, Mesihiden iň kişi ýedi tabagaň iň eteginde boljak diýipdir. Kim? Şo munafyk. Pygamberimiz näme diýýär? Erbe'un men kunne fihi kana munafikan halisan. Her kimde dört däne gylyk häsiýet bolsa, halis munafyk şo diýipdir Hudaý. Ady musulman, emma Hudaý Tagalaň ýanynda kafir diýip aýtdy şo. Halis munafyk şo diýipdir. Näme diýýär ýa Resulullah Huda? We men muny aýdypdyr. We men kana fihi haslatun minhunne. Her bir adamyň ýanynda şu dört gylyk häsiýetden biri bolsa, Fi haslatun minen nifak hatta yeda'uha. Onda şol dörtden bir däne munafykçylygyň alamaty bar, ta zaman ikisini terk etýänçä diýdi. Indi göreli, pygamberimiz aýdypdyr şuny, bize barmy ýa ýokmy şuny. Awalkysy näme? Iza tumina khana. Ynam edilende hyýanat etýär diýdi. Amanat goýulýar. Şoňa meňzeş bir gerek zadyny goýýar. Ynam edipdir saňa, hyýanat etýär. Bir hyýanatyň birisi-de, biriniň gyzyny seň eliňe beripdirler, ynam edip palany gowy adam diýip. Sen indi gidip biljek ýeri ýok, pahyr nämesin o? Oglan-da dogupdyr. Indi nirä gitsin o? Etjek elinden geljek iş ýok diýip, şoňa zol, zulum etmeklik, sögmeklik, eje-baja goýman sögmeklik, indi tumina hana, şu-da şuň içine dahyl musulman dogan. Hyýanat etýär. Ynam edilipdir, hyýanat edipdir. O bir näme? Iza wa'ada ahlafa. Wade berende wadesinde duranak, dükança söz berýär, palan wagt getirerin diýýär. Şu awwaldan niýeti de bermedi de, hop bir bir bet getirýärsiň, bir da o jüdägäne gurun. Baryp aýtýarsyň şeýle, sen men algyn gelmände dok gözdeş. Iza wa'ada ahlafa. Wade berdi ters durýar. Iza ahada gadara de gelýär. Ähd edende hyýanat etýär. Söz beripdir da. Topragyň başynda namart kimdir biler bolsaň, her iş diýseň diýer baş üstüne. Azym aýyş kylar bolsaň, hiç tapylmaz iş üstünde. Orta aş üstünde gürlär, savaş gurup gylyç parlar, duşman görülmegen ýerde. Duşman ýok, zat ýok, oturan ýeriň topragyň başynda ýok, ýok zatlar diýipdir, emma soňra näme? Iza ahada gadara. Ähd etýär, söz etýär, soňra hyýanat etýär. Munafykçylygyň bir alamaty. We iza haddese kezebe. Keplände her wagt aldaýar diýdi. Diliýän doly ýalanlap diýär, doly ýalanlyk gepýär. We ahyrkysy näme? We iza hasama fejere diýipdir. Wurşanda gahar gelip, gürrüň düşende sögmän durýar diýipdir. Şu munafygyň alamaty musulman dogan. Otam şu taýdan özümizi, dilimizi gawy zat öwredik. Gahardan her näçe gaharyň gelsin. Emma şoňa agzyňa paýyş bolup, ýok-ýok zada sögmeklik musulman dogan bizi Allah Taalanyň gözünden düşürjekdir.